Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugün 15 iyul 2026 yıl. Bugünkü söhbetdeşligimizi men pikir edýän ýurdun Türkmenistanyň içinden gelen maglumatlar bilen başlasak, has talaba laýyk boljak. Ya maksada laýyk boljak. Aýdylmaly zat gatyken, ýurdun içinde de daşynda da, ýöne Türkmenistanyny soňky 5-10 günüň dowamyny bolup geçen bir hadise barada indi aýtmalyk mümkin näl. Ol hem elektrik togu bilen baglanyşykly. Ya elektrik togunyň ilaty üpçünçiligi bilen baglanyşyklydyr. Bärde näme bar? Esasan bize dürli çeşmelerden gelip duran habarlar var. Bizim beýleki saýtlarymyz var. Men özüme 4-5 yerden janetdiler Maru welaýatynyň şular ýaly ýagdaýymyz gaty agyr. Soň ine bir kiçijek video rolik ugradypdyrlar. Garanky tümlük giýjede bir denan illeşimiz video rolik ugradypdyr. Gysgaça şonu hany tagy kanalymyzda ýa-ni bir küçüllikde goýdular. Gurrun näme barada diýe şol transformator butkalar var, elektrik toguny paýlaýjy, bölüjy, regulasiýa edýän. Şolar edilýän otul çöp ýaly ýanýa diýer. Tomsun jokramy assasyny pastansiýalar götüren ol tok belli bir derejede gelip dursa ol transformatoryny butkala saklaýar. Emma bir ýokary galsa bir aşağı düşse olaryň partlaýar. Bilen tomsun ıssasan özçe täsir edýär. Inni adamlaryň aýdyşyna göre, habar berişine göre bir pastansiýa ýarlandan soň aşyk ösýär her bir hojalykda. Şo ýarlan wagty diýmek ilatyň telewizorym, o ýanýa haladilnigim, o ýanky sowadyjylarym, ýanky kondisionerlerim. Bularym hatardan çykýar. Ondan gör wagt näçe wagt aşyk ýok. Ondan ilatyň bir haladilnikde saklap oturanjy ýa-ni tönümlerim zaýa bolup çykýar. Buna kim jogap bermeli? Elbette ilkinji nowbatda türkmençelep aýtsak tog edaran başlyklary. Ýöne ýerden ses çykýar, bulardan jogap ýok. Ne ýerli hakimlikler, ne ýerli arçylyklar, ne deli vilayet hakimimi, etrap hakimimi, ol aşgabatdakylar hasaba almandy. Hiç birisinden halkymyz üçin, ýaşaýjylar üçin ya elektrik energiýasyny sarf edijiler üçin hiç şeýle jogap ýok, hiç şeýle golluk ýa-da kömek ýok. Tomsun jokrama ıssasyna 40-45 gradus ıssada ilat ine şular ýaly elektrik enjansyz bar. Ondan adamlar soraw berýär. Biz zatlaryň öwüdini nädip durmaly, nädip ýaşamaly, nädip eklenmeli? Bu ıssada, jokrama ıssada biz dem alar ýaly howada öýdenim çykyp bolana, ondan elektrik togu bolmasa, diýmek ol plan jaýlarda, ýa-ni etaj jaýlary ýa beýleki jaýlar suwam gelen aga, elektrik togu bolmasa suw nädip aýlansyn. Diýmek adamlar ýa goýulardan özüne suw almaly, ýa magazynyň gidip çüýşe suw almaly. Gara milletin ýaşaýyş ýagdaýy gaty agyr. Ene bir Maru welaýatynyň bize gelip duran habarlar. Düýnem geldi giýjem men janlaşdym, aýtdylar şular ýaly. Häli häzir sellem hiç kim düýdenak ýa uğruna çykanak. Zatlaryň düýp sebäbi nämeden gelip çykýar ýurtdaşlar? Ýanky elektrisiýet diýil ýa-da şol ýanky elektrik toguny sarf edijilere ýa-da ilaty paýlap berýän gurumy bar, şonu üpçün edýän. Şolaryň borjy şu üpçün etmek elektrik toguny. Esasan şol tomus jokrama ıssyda her ýyl gaýtalanyp duran şular ýalyny kemçilik diýmän ýa tragediýa uğurlaby. Şunu görüp durlar, ýöne şunu bejermän ýa-da şu problemany ortadan aýyrman uğruna çykýan ýeka ýol başýar. Ne aşakdan ýokarlygyna, ne ýokardan aşaklygyna. Kim tutaýyn? Hiç birisi jogap beresi gelenok. Ýöne problemany çözmän ýekaçy ansatça usuly var.
ol hem SSR zamanının mer ullanyp gelýän transformator butgalar ya enzamlar. Ya sol Orsiýetden getirilen ya Belarusdan sol arzan köne kusulýamalardan düzülen siz emi başla sol köne zamanına ýa kıymalan ya düzülen enzamlar. Emma soň ornuny mesela Japoniýan transformator butgalar ya da İtalyan ya bolmasa Skandinaviya döwletlerinden getirip koysalar, ol bir ýyllar gerek bolsa 15 ýyl, 20 ýyl durjak şol. Hiç bir päsgelsiz, hiç bir remontsuz. Ýöne şonu almak üçin näme tölemeli? Valuta tölemeli. Ya dollarda ya da euroda. Şonu ýa-da özüň hökümet diýip atlandyrýan guramaçylykly terror topar, boyun alasy gelenek. Şoňa pul harjadasy gelenek. Goý millet garylsyn, olaň işi ýok. Ýöne şolar gazna gelip düşen pullar bir sentem orawa göre nakly zahmetke halkymyz üçin. Ine şu zatlaryň barlygy üçin, ine şu jenaýatyň bolup durarlygy üçin halkymyz ine elektrik tok tugady. Ýylyny, ýyllar boýy, näçe ýyllar, her ýyl tomuz ine şu gaýtalanıp duran ýagdaý. Ine Maro oblastynyň Angrik çarjygy geçeli. Dün saat 12'de Ýewropa wagty bilen çarjyda partlama bolupdyr. Yıldırım çakan ýaly bolupdy, arasda durasman, hiç zat ýok, buludam ýok, ýaşam ýok. Şol ýanky esasy uluço transformator ýa-da butka ýarlan bolmaly, geçirici. Yıldırım çakan ýaly boldy diýe ulu göpürdi, soňra ene ışıklar öçdi bütün çarjyda. 12'de öçýär. Men Ýewropa wagty bilen aýdýam. Saat 18:30'da da ýa-ni 6 saat ýarymdan soň ışık berýärler. Olam edil 1 saat 20 minut ýa-da ýenem öçýär. Ene şol saat akşam 8'in ýarymdan bäri ertire çelli, şuwuna çelli häzir inde kawar gelene ilat ene ışyksyz otýar. Sol transformatoryny butka partlanyny ähli öýüň şol öýde işläp duran näme bar bolsa haladynlyk birinji, ilkinji nowatda telewizor, ikinji nowatda ýa-ni tam sowadyjylar, ýa-ni kondisionerler, üçünji nowatda ählisi hatardan çykýar. Bir pikir edip görün. Çarjy bir owa däle, gidip beten ýüllerçe min adam ýaşaýan ilatly punkt ulu şäher. Vilayet şäheri. Ýöne ne? O taýda da şolar ýaly ýol basy diýip atlandyrýan adamyň geleňsizligi bilen, başdan sowmaklygy bilen ene bolýan zatlar ýene akşam halk bana aňyrdan ýazyp oturarlar bar jaňy edip aýdýar, bir näme etsek gäpdi. Hemme haladynlykda saklap oturan produktları, emel önümleri, mecida aýlanyň köçädiň aýmaly boldy diýe. Säp jokrama ıssy. Daşarda da içeride de çydap bolanak diýdi. Depende şol tünege mar bolsa, şo ıssy howaň ıssysy içerik girýär. Çydap bolanak. Ene şol sebäplem o esaýlýarlar, şo gyzgyna çydap bilmän ýok bolýan adamlar gaty köp. Şonum habar berýärler. Ene bir çarjywy degişli. Näçe Türkmenistan özüň hökümet diýip atlandyrýan guramaçylykda jenaýet topary şu zatlary üns berene. Bermedi. Olar bu milleti adam hasabyna göre nakberdi. Bir ýyllar, bir günler haçandan bäri. Şu SSR ýykylmary, ene Türkmen halkyna bolan garaýyş ene şuňaly. O zala aýdýar bizine Orsiýet imperiýasy soň SSR zamanyny kommunistler bizi eýtdiler. Enne 91-nji ýyldan bäri öz elimiz, öz ýakamyz bolamyzdan soň enne jenaýetin ulusyny, sütemüň, zulmüň ulusyny öz halkymyzdan öňün ýa-ni çöpdiýi bilen halkymyzy şu günne düşürdiler. Bizi gelip daşyndan taýlayan goşun ýok,
millet yok şu mahal. Batıbalcı yok. Ine batıbalcam boşuna tağlançam ine qaltamanım bizim öz milletimizin öz içimizden çıkarıldığını. Ana inni bilenim edip oturan oyunu sol. Olar için oyun halk için cebir tutan. Asıl bir sonu görününe. Bütün marvelayet şunu alıyadaydı. Ana düğününe şarjıda partladı. O zaman var o etrafta eyle boldu. Bu etrafın toğu gelenak yatırlıya geliya 2 saat işliya 3 saat yok. O sonunda halçıda oturdu. İnni orada asla ışıksız kaldı. Görün hani mardan gelen sözü dursun. Bizim taga saytımızda. Tüm varankın içinde bir denen anlaganımız gurulaptır. Nemetmeli bizi. Kime yüzlenmeli? Hiç bir yol vası cevap verenak, hiç bir yol vası şunu üns verenak, edesem gelenak. Yine ben yıllar boyu aydık gelen biz acala buyurulan milletti. So yine buyurulanımızın yine bir sebebi yine Thomson Jokrama ıssısını elektrik toğunun yokluğu ya bolmazlığı ya üpçün edilmezliği. Nimet melli hatın. Var yalın, var aydılıya hakimliğin önüne de varıptırlar, mar velayetini bilemek men çarjavullar nimet çık bu nerte. Var ya, anırdan bir çıkya, ay bolya seyreder, barın öyünüze dargan kaydın diye. Milletim, o iyidine kaydı, mecburiyat dedi. Yoksa tayda yakasının evşitler tutup, dedi ya ha şu tok gelir yal edersiniz, ya da siz özünüzden toksuz kalırsınız. Barın çıkın şu taydan gidin de götünüz divanını alırın, gidin de öz etmeli borcunuzu yerine getirin deyip bilen millet diyor. Kıynan bizde şeyle. Näme üçün sen yanan hala dinlerini, yanan televizorini, ya kondisyonerini, pulunu yine de özün çıktırıcı təzeden töläp təzeden satın almalı. O günahkar şol devlet idaresi. Tok geçerici devlet idaresi bizde o şahsi emlakta duranak olur. Hükümetinki ya devletinki deyip atlandır yani. Demek şolun borcu. Şu da atlan öwözünü dolmak. Kompensasiya tölemek. Hani bir strahavanesi yok mu? Bu da atlan. Ya men sattım, sen satın aldın, borlu oturdu, özün cevap verme. Onun hem için millet bir toğ için pul töleyer. Eger toğun yetirilen ziyanının öwözünü şol toğ idare tölemeýän bolsa. Ine adamdan etmeli talapy şol. Size yeka köpük, size girdeci yok, bizden size çıktıcı yok, toğ yok mu? Bizden sana pul yok. Öňkü çeken çıktıcılarymyzyň öwözünde dolýança biz size toğ için yeka garaşaýym tölejek gelip ayak depip duran milletimiz bolmasa görjek günüňiz şu bolar. Düýnem şeýledi, şuňam şeýle ertiýiriň mundan beter bolar. Şäp o taýda ýurt eýesi garly diýilen bu düşünje bir gün bir ýylda Türkmenistan. Alan allyňky, gün güýçliňki, gowurga diýişliňki. Eline emeliýeten olasın akımı, ayak asın akımı milleti ine elinden gelen zulmunu görkezip solun elinden sonkucu sayına çeyli kanırı var otur. Şey deyip olur öz masalasını ekleyeli. Akari park bolsa dine ya kargış ediyor olur ya Hudaya nalış ediyor. Yani götünü yerden kaldırıp ve hakkı için görüşen milletimiz yok diyen yani. Onun boyunu almamız gerek. Yine sol sebeple şu zatlar oluptu. Enne çarja vardı yine de bir meseleni aydıp geçen şunu bu tornuklu onu daşar yurt meselelerine geçmedimizden o zaman. Bundan iki hepte o da bolsa gerek. Ya 3 hepte öyle haber verdik. Şol çarjada kalbatın çay açalım. Ol yankı görüşeceğimiz var. O uğraşacağımız. Yine şol kalbatın çay açıp yaşımradı. Şu açan günü kalbatın çayın önünü halka mut paylıyor. Ya hödür ediyor. Gelen adamlar yiyip içip yani öyle pakete sarıp veriyorlar, alıp gidiyorlar. Ondan
Şu açılışda iki tane morlu da var devlet çağının kaptanına. Bütün halk beliye ay mübarekler dedi. Olan bir belli sportsmen ol yense öz gücü bilen yeniş kadan yönü sol aklı kadanan yenisini ol ana ataloğlu bağış etti. Ay şulon sayesinde men yenici oldum. Ay şular sağ olsun ay neyme ay mana maşin soğuk verdiler. Oğlum halkın kıyın yaldığını görmen sol yallakılık edip sol titulunu saklak gelen yigit. Onu aytmak gerek. Bunu aşağıdalık gidiyorlar. Kalbasın seyhini yapıyorlar da onun aşağıdalık gidiyorlar. Ol iki tane pata veren morla da görüm olurum yok. Yankımın kalbasın seyhin içinden kemme önüm o porsap kalıyor. Kulp buldurursan. Ne molli, ne hil molli yerden ses çıkıyor. Hiç kimden ses çıkanak. Sotanımın doğan kardeşlerinden en atasından. Sonra ol men önümden çıktı sol Yaşı Murat vardı yankı neyme değil. Hırananlı tepte yazılan film var. Dokumentarlik görküdüler. So tayda son aşağını 460 adam yazıptır. Şular yalkanmen ay siz beni Peygamberimizin yaradan merdanı, pervanı, ay nemeti, sen ini bizim için neme, ay önde varıcı, gorlayatsa gorlayat. Abani idenekledip akittiler vali, hem şu gorlayan adamla birinden ses çıktı mı? Yok. Yine şu tayda bizim Türkmenimizde şu kümsüklük diyanımına şu tayda emele geldi. Ne bunların arkasında durup belirler, ne bunlar talep edip belirler. Bunu olanı yitirim oldu. Yöne, son bizim iderla kelebin uzun çösledik böyle. Şulay yani üstümüzdeki Eylül ayının ahırına bunun görüşü var iken ya uruşu diye o sporta uruş deyip attın diye boy diye de yemedi Amerika'da. Onu yem zayıfka verilen sportsmen onu gitmese bolana onun öňünden bir ýyl öňünden atmen edip bolýar ya 6 ay öňünden olam el aýagy döwülip sırka ýatdy. Galan wagtda ol hökmen gidermeli. Gitmese de şol ömani ýarşy gurnayan guramaçylara düşünürs bermer näme üçin şo tak gitmeýän ýa barmajak. Saglyk ýa-da sebäpli ýa bir atalogluň buýrugy boýunça basylyp tutulup gapylyp ýatyrmy? Şoň üçin meni galmagaly ullukan gykly milleti ýaratman ýuwaşlyk bilen çykyp goýberipdirler da ýurtdan. Bize berilen habar şol ýöne çarjygda ýok bolýar. Enşulaýyň aýagyny olsa taýda uruşa gatnaşmaly. Bärde bolsa çarjygyň ilaty dowla düşüpdi. Näme bolu biziň dowlet çanymyzda, näme bolu biziň çempionmyzda diýip öz aralaryna gurrun edýärler da ol helegi batýar. Bağışlanmalı. Halkın önüne çıkıp gurrun ediyen yok. Öz ara. O telefon gurrun. Şol sana bize de can ediyal. Siz bilen zat näme bolluk kabın edip. Birinciden bu tayda men aýtmaly zatym var. Men dowlet çanyň Yaşı Murat muştagy der. Täp ol lükkeligini özüni şol hökümet tarapyna satylanady. Her ýeňişinem şolara bagyslanýar. Ondan sonra arena çıkanına yenisden ol niyafın yanı bilen süýrak gelen ýaşyl trapkasy var, onun gerdenine atdy. Başlan men son ýaşyl efiýa trapka diýip aýtmaly bolýan. Onu biz şol döwrüň deputatlary eme islegimiz bilen ýa öz höwesimiz bilen saýlan baýdygymyz ýa tugumyz der. Onu diňe niyaz goltuklap getiren şol ýaşyl efisini halka mezur etdi, kabul etme. Şoň üçin şol eski halkyň depesinden aýrylýança halkyň çek jewrem şol döwletiň başyndan sowulmaz. Onu men size ýene bir gezek gaýtalap aýdym. Ine şol ýaşyl esini birenip ol ikisine de sag bolsun aýdy. Aşgabada gelende muňa maşyn berdiler, hormat etdiler, bilen pikir etdi. Maňa näme zat mümkin? Ya towa geldi men bilemek, men onçasyn günahyny götürmäý. Ýöne şol kalbatyň ser asyny millete paýlýar. Görüp oturdy halkyň açdygyny. Ana?
Paylat bolluk oturdu, onun yığına vakittir. Nämemiş? Şo açılışda şol Atalowluň adyny tutmanlyk, şo taýda şolun adyny şan şöhret türler aýdylmanlyk. Indi näme bolar? O belli däl. Eger ýarşy oturýança muňa hiç kim el urmaz. Ýarşy oturanyň soňa belli däl. Ol Türkmenistana gaýdyp gelermi, ýa Amerikada galarmy? O belli däl. Ýöne şonuň açan kalbasa ýanky sehi duran ýerine ýapylýar. Indi on kim on eýesi näme boljak? On bergilerini kim bilmeli? Ol entek näme? Ine şol döwletçan ýaşy Murat barada ine şular ýaly habar bize gelen maglumat. Onun daşgarynyň olgun o habar çykýar. Şular ýaly Türkmenistanyň Türkmenistanyň Ukrainadaky ilçihanasy ine biziň pehlwanymyz Ýaşy Muradow ine Amerikada çykyş etjek diýip anons berýär, bildiriş berýär. I hope sen uruş gidip duran Ukrainada oturan bir agasyz, dilsiz, kör, lal, bilemek näme diýip atlanyrsaňyz, ol mahluk çykyş edip ine Ýaşy Muradow ine Amerikada çykyş etmeli diýip bildiriş berýär. Birinciden sen ilçi bolýan bolsaň 22-nji ýylda uruş turanyny fevral aýyny we mart aýyny iki gezek men şo ilçe ýüzlendim. Türkmenleri eýelik edin şo Ukrainada galan uruş turdy. O tak gelen iş migrantlarymyz var Türkmenistana. O tak gelen studentlarymyz var Türkmenistana. Okap beren. Şolary eýelik edin. O taýda bombalanyp gidipdi. Yerden ses çykdy. Bir çöpdüýüden ses çykmady ýurtdaşlar. Gaşyna maldyranak şolary kömek edýär. Ondan özümiz şol adamlary Ukrainadan çykyp Polşa gelmegine, Polşada galy, kimsiniň Germaniýa gitmegine kömek etdik. Men adam sanyny, adam adyny aýtmagy berdi. İslam'a sebäp sonra bu adamdan ertesi gün başyna näme geljek bolam näbeli. Şoň üçin men ýöne aýdýar, ine şolar ýaly ýagdaý emele gelenini şolon aladasyny etmeli. Döwlet we hökümet işgäri halkyň hazinasynyň hesabyna aýlyk bolup oturan haramzady ýerinden turmady. Ol bir. Ikinciden häzirki şuun, meselem 400'e goly aýdylýan maglumata görä 400'e goly Ors tarapyna uruşup Ukraina halkyny gyryp beren 400'e goly Türkmen grażdanlary ýa ýurtdaşlary diýerlikde ýanky ýesir bolup otur Ukrainada. Ýesir düşen. Bular faktyş gaýtsak bular ýeme basyp alyjy ýanky hakyna tutmak bolsun. Bulary tutan ýerinde damagyny çalaýmaly dünýäde şunuň ýaly kanun. Bular ýesir almagam gerekdir. Ýöne ýene de Ukraina halky, Ukraina sowetçileri humanitar millet. Şular bir ýalňyşyny düşüner ýalyp, şular ýetir saklap otýar, çalışmak üçin öz esgäni. Orta tarapam hiç kim alanak. Diňe şol türmeden ugradan kelle keserlerini ýa öz orsuny degişli adamsyny abmeniýa çalışyp edip ýygyny ortada almasa bir türkmen, özbek, kazak, täjik kim ýene bulary alada dedene. Şoň üçin şol sany üýtgüzdi dur. Ukrainada üstü köpelýär. Ol diňe diýri ýetir düşeler. Näçesi Ukrainaň gara topragyna garyldy bu türkmenler. On hasabyny ýöredýän ýok. Ene sen ilçi Ukrainadaky. Ene deýýusyň ulusy. Näme üçin sen şolaň aladasyny edene? Näme üçin şolary ýurda gaýtarmak baradamy? Ya başga ýollar bilenmi? Azat etmelimi? Ya şolaň tölemeli puluny Ukraina halkyna geçip sen ýurduňa gitmelimi? Akitde şo taýda türmede saklasan, ol öýdüýsin. Men olar azat etdiýmek, ýöne şol Ukrainanyň ýetirliginden näýlem orta şolar çykarmaly diýip. Hereket etdiňmi? Ýok. Näme üçin onu ne ýüzüň bilen sen haramzada orta çykyp ol Ýaşy Muradowyň geçirjek söwüşini o taýda ine yglan eden bolýar. Ya reklam edýär. Sen kim? Sen Türkmenistan sport komitetiniň ýol başçysymy? Ya sen Türkmenistan şol ady özü ýok prezident wezipesini ýerine ýetirijisimi? Kim sen? Ha?
Näme üçin sen şu 400 tane ýesir oturan Türkmen üstünden böküp geçýändi, ol Ýaşy Muratyň reklamasyny edýär. Şu halkyň ünsüni nähilem bolsa, yurttaşlar şu Ýaşy Murat meseleden sowmak üçin oýnalýan ene syýasy oýun bi. Başga hiç zat ýok. Şu sebeple ol ilçin sokýarlar orta. Ýogsa näme üçin şu ilçi ýeke ýerde? İlçiden maslaly. Ya şoň ulluga da oturan ol goşadyrnak üçin näki hökümeti Türkmenistanda ýeke ýerde Ukraina barada ýekece makalada ýazmadylar, ýekece sözem aýtmadylar. Sen neutral döwrede bir tarap döwletiň etmeli aladasy şol. Hiç tarapyň kandal ýönden bolup geçýän zatlar aýdyp berýär. Etdim şonu. Ýok. Uruş başlaly bar 20-nji ýyllar ýekece interwýuda ýokdur. Ya ýekece gepleşýän geçirilen näçe Ukrainada gyrylýan millet barada. Ya Orsiýadan basyp alyjylyk bir hereketi barada. Ýok. Eden aklar etmeden sebäp olur lükkeligini ene Putinin aşağına yatan atalawul. Türkmenistanyň ähli baýlygy, ýerasty, ýerüstü baýlygy, ozala biraz pulluya, muzlugy diýip indi mugut diýip uruşturaly bäri 20-nji ýyllar mugut diýip ozal azda kana bir zatlar ölmedi ödülük şolary öňüne sünkoklan ýaly. Oklan bolsa Putin indi hiç adam berenak. Ene Türkmenistany nebit yankı bir benzin, dizel, samalyot yanıcı. O beyleki oğurlar çeýenide önüm var oň daşynyň. Nirage diýär. Hanmyň hasaby. Aýny Türkmenistanyň öz içinde yanlış ýok. Ana adamlar ýazyp otyp. Benzinim ýok, dizelim ýok. Salyarka. Nirage diýär. Men muň anyk maglumatyny size bir gün ýetirin. Şu SSR zamanynda şu diňe şu Krasnovodsk'ın nebiti gaýtadan işleýän zawodynyň haýsy ýerlere näçe miktarda üçünçülük bardy. Bu şu SSR zamanyny ullanylýan ýangyzyň yüzden mirim Türkmenistan üçin zerurçylygy ýok. Sebäp o taýda duran harby tehnika da ýok, diviziýalaram ýok. O taýda ýanky duran öňkü 7-8 tane harby aerodromam ýok, samalyotlar günne uçup duran. O taýda bütün şol öňkü üçünçülükde duran hiç bir edara gurumy galmady. Emma ýalňyş önüp duran. Nirage diýär bular? Kime gidiýär? Näçe pula gidiýär? Gelen pul barmy? Gelen bolsa nirde? Nira harçlandy? Näme üçin halk ejir çekmeli? Soralım toplumy kän? Ýöne jogap berjek karandady hökümet ýok o taýda. Şonu talap etmeli diňe bizim halkymy. Eger şol edilmese depäňize şanyp döwürler. Döwlü hem dur, agryňyza çydasaň 1000 ýaşa diýär türkmen. Biz şonu diýip elweliýat ýurtdaşlar size. Başgaça bizim aýtjak zadymyz ýok şu meselede. Bizinki size habary ýetirmek. Bar zady aýdyp görkezip bermek. Nirde kemçilik bar, nirde üstünlük bar. Emma şondan netije çykaryp oýlanmak, tamam herekete geçmek sizin borcuňyz, ýa sizin parzyňyz, sizin geleceğiňiz ýa sizin çağılygyňyzyň gelejegi. Eger siz şonu etmeseňiz, onu kim etmeli muni? Başla. Hawa halk o taýda gowy tarapyna maýdyp berýär. Ene meselen Aşgabat bilen çärje waralygyny gowy gara ýol açyly diýdi. Gara ýol ýa asfalt ýol. İki tarapyna da gatnaly giň ýol. Indi diýär Aşgabatdan meselen Lewaba ýa Lewapdan Aşgabada 6 sagatda gelseň bolýar diýdi. Şo ýol bilen bir giren ýerinde belli edýän, çykan ýerinde de tölegin edýän. Ene bir gowy tarap diýip aýdyr. Logistika ýa kommunikasiýa çartlaşdy. Gerekdir, hökman. Näçe ýyllar bar aýdyp gelýär. Ýön şonu gurýan çal, mundan näçe milliard dollar ogurlaryny başa gurun. Indi şonu edipdirler. Ýol bar. Ýöne ýoluň üstüne çägi gömýär. Çägi gömsede bilmän gelýän sürüji şo çäge girene maşynyň tekerleri tersine aýlanýar, maşyny badak kakanýar. Lümp goýberýär ýolun. Ine şolary hal hadisede, ine ýaqyn güllerde, ine gelýän maşyny
daha sonra bir denan yok oldu. Şonu haber verelim mi? Yok. O çağırnan için asfalda çıkıyor. Tabi şu yolun iki kaptalına edilmeli yani yankı zaşitli zonu diye de Rusça yankı Gorog zonası olmalı. Gösümlüklerden yankı 4 edip sağda ekkelim, beylek ekkelim, şu çağı süýşmedi yani yolun üstüne. Şol yoga düýbürne. Ondan çalı yel tursa, tupan tursa, şol çağıyla süýşüp gelip asfaltın üstüne yatıyor. O aňyrdanam men sürüp gelýän sürüji gelşine 100 bilen gelýän 120 bilen bileme skorostu näçe. Yani gelşine çağa urýar da adarlyk gidi. Bir aktar tüntör bolup o awariýat şol maşynyň sanyken ýöne soňky waka ene şu daşoğlu birden şu awariýada ýok. Ene bular ene şol gutordukly biz kabul etdik Eurostandart ýolumuz bar diýip agzorlyk görülýän şol goşodurnak içinden hökümetin ene edip oturan jenaýaty. Diýmek şol yol proýektirlerini, yol çizgisi edilerini, yol gurularyny paralel şo ýolun goragyň şol proýektiň içinde iki gapdalyny gurulmaly zatlar. Şäňmi? Onsoň bir bolýa boli o ýol oturup bolýa puluny iýdiler, emma gora zonasy ýok. Han şo pullar. Ha? Han halk şu zatlaryň soragyny edip oturan ýok. Hiç kim. Ay ölüpdir bir denan ana da sol gör bak o benne näse çağan enesi. Ýöne ýok. Şondan soragy diýen. Şu denanyň hakyny, hukugyny ýa şoň wepat bolan üçin hökümetden talap edilýän öwezinde bolmak suwmasy barmy? Ýok. Talap edýän barmy? Ýok. Ay bolýa. Allah beripdir, Allah alypdyr. Ýok. Hani can algyşlar futbolu koştu aşavatda tüýler. Bularym arkasyny hol orsiýet hediledik bular eşek ullunyň ýaly ullun atalogly öz hökümini ýöredip oty. Ene biziň garaşdyrlygymyz şol beýtaraplygymyz şu. Ene ýanky bir Türkmenistanyň geçeli beýleki tema ýemel eşek bolýan şu Amerikaly ýagdaýa. Gysgaçyk aýtyp beren soň dogruran inlik gepleşiklerde berer. Amerika täzeden İran'ı bombalap başladı. İran'ın sol töwregine raketeden ýetjek yerlerini Kuveyt diýdi, Ýordania diýdi, ýene diýdi, bular bombalaya ýetişmeliginden. Bulan bir aýlyk şertnamasy bardy, ulalasy gelmek bardy. Ola ýa çykdy ortadan gitdi. Ene Trump'ın edýän talapy şol. Öňümizdäki 6-njy güne çelli, ýene 3 gün wagt bar. Şoňa çelli İran gol çekmeli. Şol Ormuz aýlagyny aky. Hemme serheti olar açýa. İran hiç ýyl oňa gödekçilik edene gämeler arkaň geçip gitmeli dünýäki. Ondan o İran bular ýapyp bulardan hak alyp otyrar. Tölemediğini hana oku tuttu, iki tane gamiyin gark etti. Amerika diye şu Ormuz'u açık etmeli, onun cevap karşılığını bir çeker. Şunun geçen gamilerdenim, emanim, pazım olur, bir de tölemeli, İran'dan. Şimdi Ormuz aylığını Amerika özelini alacak böyle. Yine bilem sevdan bir görünüşü. Yemek bardı. Ben pikirimse, İran halkyny azat etmek bardy görüngüden atdy. Şol Ormuz aýlagyndan geçen gämilerden paj almak üçin biznes strukturany ornaşdyrmak üçin edilýän hereket diýip düşünmeli. Men şeý diýip kabul edýän. Eger de şol rejim çalışmak bilen İran halky öz islam hökümetini hakimiýetini saýlajak bolsa, onu başgaça hereket edilerdi. Olam men öz düşünjem. Yani bir edilýän hereket diňe şol pul we ýene bir gezek pul yer ýurdun baýlary. Indi bir negativ tarapy, ýöne bir meselen pozitiv tarapy bar. Pozitiv tarapy nämeden bar? Ýurtdaşlar eger häzirki İranyň rejimi ýatyrylsa, ýa ortadan aýrylsa, meselede şoňa bar ýa.
Onu diýmek avtomatik şertde Türkmenistanyň rejimem ýok ediler. Näme üçin? Ol bugun atalogul sırtyny kime hödürlejegini bilmän Orsiýadyň aşagyna bir ýatyr bagyşlangan şey diýip obrazlaryny aýtmaly bolýan. Hytaýyň aşagyna bir ýazylyp ýaty, Eran bilen hyzmatlaşyp bir edebaty ok ýaragyny Orsiýada uğratdy, benzin neftin mut berip ýaty, o zatda ente olara goýuljak sanksiýa jerimi Ukraina tarapyndan biziň öňümizde. Bu zatlardan hiç biri gaçyp gitmez. Şu meselenin içinde işler uludan kiçi emma ýolbaşçylar kellesini ýalanaşlap jogap bermeli bar. Ol biziň halkymyzyň hasabyna Ukraina hun tölenme. Diňe şoluň eden ogurlugy, şoluň arkasynda duran hökümetler etmeli bar. Onun biz ýuridik normalaryny taýýarladyk, bilýät nähil etmeli. Wagty gelir ona eder. Yani şu ullukça ýagdaý şeýle. Eger Amerika, Irany şol rejimini çarşyp bilen güni dat bilen gününi ataly ol. Ýagdaýym şoňa bar ýa. Indi bular nire gaçyp nirde giyilgenjegini bilen. Ola pikir etdi, hawa, indi onu aýdyp beri, ýanky başda Niýazy öldürenlerden soňra pul nirde pul bar diýip ýanky Berdimuhammed çar tarapy ýalbar ýakar edip berdi. Ondan milyardlar pulak başladı. Kaptalının ol şol öňkü ýeme çarwa türkmen düşünjesi var da, yani çapawulçylyk düşünjesi diýip men onu garakçylanky. Şol gyzyl daşap başlady, yani altyn önümden. Onu bir ýerlerde dağda, Pöwrüýede bir ýerlerde gowaklarda giýdip goýanlar. Ay ene 70 ne bereme ýetsin ýani. Son görse bir gyzylym hasap altynym men halas etjekler diýip o bir günlük satylýan harydan däl. Ondan bir ýanky kriptovalyuta geçdiler bilen. Arada bir maňlap gurban gulamayt. Ay kriptovalyuta bar, ne şoňa vermeli adamlar diýip. Heýwanyň teze gaýry. Ordan kriptovalyutan näçe çykdy, nire gitdi, nirde ýatyryldy, kimiň elinde, onun hasabyny ýöredi otyra ýöreti. Gulluklar Amerikanky, Angliýanky. Sen nire gitjek? Islerini kriptovalyutan nirdedigini olur, hem hasaba alıp otyrar. Wagty gelende olary elinizden alarlar. Niýazy ölüni alna, hem emlagi, şol ogurlarny çykarany. Hansol 18 milyard dolar. Kim hasap etberdi? Ýok, ýitirim boldy. Şonu alıp Niýatdan alıp ay erti ullanırdyň, büýrüň ullanırdyň diýip daşarýardyň banklaryny, onunla munna giýip goýan emellerler bar. Oşolar öz ýerine çyrşadylar. O daşarýurtlyk ýani korporasiýalar. Ol ogluny gyýdyna, aýagyna da bir böyle jünnek galaryny berdiler, olaryň sesini çykarmany. Bollugy tördüne ol halkymyzyň dawany da şo kynçylykly ýyllarda halkymyzyň makarony üwäp çörek edip bişiren ýyllary ine halkyň agzyndan kakyryp alynan ine ırsyny ine ýok etdiler. Bir atalogulum galarmy özüni? Ýok. Olur bunu Dubaydan jaýylan bolýa, Malaýdydan mı ýenen bir ýerde şu burnuňyzy sykyp getirerler ýygyny, özüňiz bilen bilelikdi. Gitjek ýeriňiz ýok. Adyňyzy ýitgedik, familiýaňyzy, ýüzüňizi operatsiýadan burnuňyzy kesin, gulaňyzy gyrkyn öz işiňiz. Ýöne geljeksiniz jogap berme halkyň öňüne. Ine şoň üçin bir tarapdan ine gutlanmaly mesele şu Trump basymrak şu taýda uruşy tamamlap rejim çalşylsa ine bulana mişi gaýdy. Mecbur eder şu taýda rejim çalşmagyny. Täp ol şu mahal Orsiýada ýa Hytaýa ýa ýene bir ýere mugdakdyryp durlar nebit gaz Amerika öde mi ýeşilge desi gelýär. Ýewrop aýtdy o Trump. Bunun hikaye olu çykyşyny ýanky Ermenistanyň Azerbaýjan öz arasynda ýaraşyp geçirenlerden soň inni Azerbaýjanyň üstünden Türkiýe, Türkiýanyň üstünden Ýewropa gazam nebitem aktyrmagy dogry mümkinçilik bar. Kaspy deňiziniň üstü bilen. Diýmek Türkmenistan şonu edämeli bol. Merkez Aziýanyň beýleki döwletleri, Kazakstanyň şolsany. Şonu etmese diýmek bulary ýaşaýyş ýok. Häzirlikçe Iran soň bulara geler gezek. On aýtdy Merkez Aziýada. Hemmejik zat eýär işleriň düzülen planlary bar. Oglun howlugar diýe ýöne tuğdany öz wagtynda bişe. Ene şo bişek wagtyna ýetip geldi. Ýolun bolar. Eger şeýle ýagdaý bolsa diýmek Türkmenistanyň öz harydy
hana Ýewropa döwletlerine göni aktarylmagy mümkinçilik gazanýar. Diýmek, eger Ýewropa bileşigi bilen sowda edilse, sanlar açyk bolmaly. Yapık değil. Yani 35 yıl beri yapık. Hiç kim hiç zat aydan at. Türkmenistan'ı statistik büro yok şu zatlar ayan ediyen. Türkmenistan'ı halk kontrolü yok ya kontrol ediyen kurumu yok. Yapılı hemmesi. Gözevçilik etmeli prokuraturası, mehemesi, yenemiri görle. Bulan hemmesi korrupsiyası çüyler. Ellerini serip veren atak edaylar bulan. Şonun için täze düzgün ýola gurulsa Ýewropa döwletleri aýdan. Türkmenistanyň bir şunça bahadan şunça gaz ya nebit ya başga bir önüm satyn aldy. Bolly, ondan şo baha Türkmenistanyň gaznasyna gelmeli ya hadina. Onun nire harcadyldy, ondan saýlanan parlamentiň deputatlary hökümetden talap eder, şu zatları şunçası tak gerek. Galyny sen özüň ösdürme goý, kredite ber, öle ödýşin. Hökümetiň ýeke wezipesi ilatdan salgyt ýygnamak we şu salgytlaryň esasyny da döwleti dolandyrmak. Başga hiç bir siyasi hökümet gatylşmaýar. Indi şu zatlar ýola goýulsa, boljak görnüp dura Türkmenistan ne derejede ösjegin. Hana Arap döwletleriniň nebite gaza baý döwletleriniň milletiniň ýaşaýyşyna seredin. Şolar hemmesi söz bilen aýtsak Amerikan gol astyny ýa gözlegçiligini. Şolar millet hor ýaşaýan ýa homsy ýaşaýan seredin. Näme üçin Türkmen erbet ýa hor homsy ýaşama eger şo gaz ýa nebit ýa baýlyklar şolaryň gözlegçiligi ýa şolaryň kontroly astyny Ýewropaga gidýän bolsa. Görnüp duran zada üstünlüğün bolsun. Hana akıva tira ortaya biz qarasıl borluk diyen yıllamızdan mərim 36 yıllap. Han şun hasabatı. Sapara çıkıp berdi yoldaşlar bilen. Dine şu Türkmenistan'a akıp giden baylıkla meşveri 350 milyar. Dine bir hasaptı. Onun 2 köpeldip bolya. Ene oğurlanan baylık halkın ağzından kakılıp alınan bizim halkımızın ağzından. Emma Ýewropa bilen işleşenine döwletler jogap bermeli boli. Misal, goňşy döwletimiz Özbegistanyny ýanky diktator Kerimov'un gyzy, ol häzirin türmede Gulnara Kerimowa Şwetsiýa Tele2 kampaniýasy bilen şertnama baglaşýar. Baglaşanyna şo taýda ondan ol para arttırın. Bilemek neçe milyon, 50 milyon mu, 70 milyon mu? Şolam son Şwetsiýa anki hukuk goraýjy guramalaryna baryp ýetýär. Bir iş açýarlar. Ene talap edilýär. Emma Tele2 şertnamany ýapýar. Emma bilen Özbegistanyň Gulnaranyň Özbegistan suda bir türme basýar. Ýoksa şo döwür onun kakası ya papası Kerim hakimet başındadı. Gülnara türme basalandı. O hadirim otu. O neçil bol on ölünü atasın şeyde hadirim türmedi. Yine kanun işleyen devlette şeyle bolýar. Ol pikir edipdir ayın ortiyet ýaly beýleki devletler ýalyny para versem para alsam iş dediler. Yok. Beýle zat yok Ýewropada. Şoň üçin bize iň bahwitlisi şol Türkmenistan ähli baýlygy yerasy, suwasy, yerüsy ýollar bilen Ýewropa çykarylsa bize iň bahwitlisi şol. Şonu aýdaýyn. Ine bolýan ýurtdaşlar men şu taýda duraýyn, soňra galan gürrüňleri gelecek gepleşikler dedi ber. Sag bolup, sag oturuň, saglykda görüşelim, hemmäniň öňünde sag.